Esselamu aleyküm mehriban adamlar. Şu mukaddes ay, yani Ramazan ayının her bir ediyen ibadetlerimizden alemlerin Rabbi olan kabul olsun. Ne böyle olan artsmaya tezana geldim benim artsmaya tezana. Kurtayda leptirler. Şeyhlerin can var namar edinler. Yani sadık eden her bir dilegler ettik Hudaýa şükür. Elmeden parady ýoluna dowam etdik. Şükür Mukaddes aýlary uzak ýyllar dowamyny garşylamak diýetsin. Çağırma sağ bolsun. Elmeden bodan ýaşa. Ele dualama Allah Taala kabul etsin. Gıyır gitti gıyır diyor. Ayayda. Oyun ettik birden yanlış düşünmez ya. Ömür. Soya var vermem. Yalan yalan diyor. Ne mi? Soya var vermem deyip diyendi. Biz vara bir zady boldursaga ihlas etdim, boldurdum diýäs. Bir zady oňurmasagam aýny sebe diýässe. Sungatda gazanan üstünlüğün. Gowdasam gazandım. Düşmanam gazandyk. Leýçilen halkyň sevgisini gazanyp bilsem şoňa lokal şu. Awray dost köp bolupdy diýär şoňa. Halkymyzyň alkysy. Çağalyk döwrüňiziň iň gowy atlamasy. Ay gumda goýun wakan güllem. Kakam ýitirmäkem şu maşgalamyzyň jemwaty hemmämiziň. Kakam bilen geçilen güller çağalyk wagtymda galan ýatlamaga. Ejemli günler. Durmuşyňda bir zat üýtgetmeli bolsa nämäni üýtgederdiň? İstadam üýtgetmezdim hemmesi. Hudaýa şükür. Döder ýakda hemmesi. Bawl, istadam üýtgetmez. Allah'ın beren ýazyny üýtgetmezler. İsa'ny üýtgetmezler. Ýok. Hudaýa şükür. Özüňizden kiçi ýaşly çağa maslahat bermeli bolsa näme maslahat bererdiňiz? Kiçi ýaşly çağa maslahat gerekler. Kiçi ýaşly çağa iýmit bermeli. En ataňy diňler. En atasynyň ýüzü tonmadylar şo yerden terarlar. Dogry çul bolmagyny maslahat bererdim. Adama yamanlyk etme, yamanlyk etselerim jogap berjek bolmadyň Allah'a tawsir diýär. Iýdiňe dolanmaly bolsa öz 17 ýaşyna näme sorak bererdiň? Täzim etmezdim, gowy Hudaýa şükür. Gowy atlar demetdi, gowy ýol, dogry ýoldan ýöredik boldy. Dogry ýol bilen geldik. Gowy. Ana garaýyn anda. Sorak bererdim. Gowlukma emme da bolar diýerdim. Ýok, 17 ýaşymda da bir hal geçirmedim. Geljekde özüňi niýde görýän diýerdim. İstadam sorajakka güllýäli. Siýahada gitmeli bolsa haýsy ýurda giderdiň? Ýewrop ýurtlaryna. Özüm gowy kazak bolup aldım. Ýok, sen Misra giderdim. Şo ta gowy berä. Aa, biraz o ýerde näme bar? Medrese bar, dini medrese. Sonda berilýän ynlar bilen tanışlardan baram, piramidalar. Özbekistana, Bukhara, Mekke, Medine, Kabe gitmek isleyen inşallah. İlki bilen barsam Kabe'ni görsem diýär. İnşallah nesip barsa haz partner ýerine ýetirmek, Kabe jany görmek. Özüňizi 5 sözde beýan edin. Ay men özüm tanam o. Halk baha berýär, halk kommentarlarda goýar. Sağda, gowun açyk. Hiç kime ýok diýmeýän. Hemme kişi gowun tapjak bolýan. Ýagşylyk edýän. Adam owaly çapanyň owaly. Aýyr sadýan oglan. Aýyr gowsazyk sahy. Bir azyjyk ýalta. Onsoň edin işini iň gowy şekilde etmek isleýän. Dostlaşmagy, agdybirligi söýýän. Begmurad, sen ýalňyşmy? Sebäbi ben çağalamma. Uzak ýola. Üçsan dostuň almaly. Hem üçsan zat almaly bolsa, kim alardyň, näme zat alyp giderdiň? Kakam alardım. Gelinim alardım. Çağalam alardım. Pul alardım. Pul gerek da. Oo. Su alardım, çörek alardım. Allah Taala ezem kakam. Üçsan zat näme? Standart pul. Ya pul gerek ya öyle. Su, çörek. Şol. Maşgalam. Soň bir ýakyn dostum bar. Şoňa birini alardım.
Doğandan duyarlı susam mümkün su alardım. Çörek alardım. Bolsa pul alardım. Yaramaz endiniz bami? Evet diýenimiz stres olaýmasa. Salt gaharlan ýanyna. Çıkma yok diye bilemem. Çal kaharlan ya. Assalamu alaikum dostlar. Men konkursun telefonlar bilen tanışaýan umuman opşy 25 sany. Ilki bilen gadar ýerde oýnar inşallah nasip bolsa. Indi telefonlar bilen tanışaýan Redmi A2 Plus 2 sanak. Ondan Redmi 12S'ten 2 sanak. Redmi 9A'dan 4 sanak. Redmi 10A'dan 4 sanak. Poco S40'dan 3 sanak. Ondan Redmi Note 13 Onlarım 2 sanak. Ondan Galaxy A05'ten 4 sanak. Ondan Redmi 13S'ten 4 sanak. Kim utsa neticesin, kim koşulmadık bolsa edil şu wagty tijenin etmeli şerti diňe men şu patpisatçydan sponsorlama patpisatça etmeli. Allah'tan koy, mätäçsin. Sağ olun.